Mariupol goragy sıyınmak howpasyny. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski öz güýçleriniň ýurdun günnägörüne garaşylýan giňgerimli Rus hüjümini bir gaýtawl berjekdigini aýdýar. Zelenski CNN telekanalyna 17 aprelde berilen interwýusyny biz öz topraklarymyzy bermersidi. Zelenski Rus güýçleriniň egerde Ukrainanyň günnägöründäki söwgeçleri uğruna bolsa ýene de paýtagyt Kiýewi ele geçirjek bolup tynanmajagyna kepillik ýok diýdi we urşuň ukwalynyň Donbass dewletini Ukrainanyň günnägöründäki senagat merkezine çözülüp bilinjekdigini öňe sürdi. Şu sebäpden biziň öz ornumyzda berk durmagymyz we olara ýol bermezligimiz ören möhüm. Çünki bu söwgeç tutuş uruşyň barşyna täsir ýetirip biler diýip Zelenski CNN telekanalyna beren interwýusynda aýtdy. Sebäbi men Rus harbalaryny we Rus ýolbaşçylaryny ananmaýaryn diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Rus goşunlary Kiýew sewtünde we onuň töwereginde Ukraina goşunlarynyň we parahat ilatyň garaşylşyndan has beter garşylygyna duçar bolup ýa-da çekilmäge hemde güýçlerini günnägör we günörtü Ukraina gönükdirmäge mejbur boldular. Şeýle-de Mariupolyň şäher meýdançalaryny Ukraina güýçlerinden saplanyklaryny we galan eskerleri günörtüdäki portda ýerleşýän Uly demir zawodyna gawanlyklaryny aýdýan Rus güýçleri şäheri oka tutmaklaryny dowam etdirdiler. Zelenski we beýleki Ukraina liderleri Mariupolyň goragçylarynyň agyr şertlere we umytsyz ýagdaýlara garamazdan Rus goşunlarynyň öňünde durmagy dowam etdirýänliklaryny aýdýarlar. Gorunluk ministriniň ornasary Hanna Malyar 17 aprelde Mariupoldaky garşylyk ojaklarynyň biriniň Azow deňziniň esas portuny goraýjylaryň şäheri gawaýan Rus güýçlerini köp derejede egläp bilenligini aýtdy. Ol Mariupoly Ukrainany goraýan galkan hökmüne häsiýetlendirdi we onuň şäheri gawan Rus goşunlarynyň ýurdun beýleki sebitlerine gitmeginiň öňüne alýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň premier ministri Denis Şmyhal Mariupolyň harabalyklarynyň arasyndaky söwgeçleriň soňuna çenli alınıp gidilejekdigini aýtdy we şäheriň Ruslara tawin bolanlygyny inkar etdi. Şmyhal 17 aprelde ABC telewizionyna şäher entek synanyk. Ol ýerde şimdi hem biziň harby güýçlerimiz, eskerlerimiz bar. Olar soňuna çenli söwgeçerler diýdi. Russiya Azovstal polat zawodynyňky Ukraina eskerlerine 17 aprelde yerli wagt bilen 1 saat 6 çenli ýaraglaryny taşlamak we tawin bolmak ultimatumyny berdi. Emma bellenlen möhletden bir näçe saat soň hem demir zawodynyňky ötüklerde gidilenýän we oklary utarýança söwgeşýän Ukraina eskerleriniň bu talaby ýerine ýetireni görünmedi. Kiýew bu ultimatumy badawat jogap bermekden saklandy. Ýöne Ukraina harbylary Rus güýçleriniň Mariupoly urýan howa zarbasyny portuň goraýyndaky hüjüm operasiýalary bilen birlikde dowam etdirýänligini aýtdylar. Russiýanyň Goranmak ministrligi Azovstal zawodyna 2500 golay Ukraina eskeriniň galanlygyny aýtdy. Emma bu aýdylýanlar garaşsyz ýagdaýda tasdiklenip bilinmeýär. Ukraina resmiýleri şäheri goraýjylaryň sany wagtda hiç zat aýtmadylar. Zelenski 16 aprelde Russiýany Mariupolda ähli adamy bilkasdan ýok etmek synanşygyny aýplady we öz eskerleriniň öldürilmeginiň parahatçylyk tagallalaryny puza çykarjakdygyny aýtdy. Eskerlerimiziň ýoly baglandy, yaraly bolanlaryň ýoly ýapyldy. O ýerde insanperwerlik krizisi bar. Emma muňa garamazdan ol ýigitler özlerini goraýarlar diýip ol Ukrainskaya Pravda habarlar portalyna aýtdy. Moskwa öz goşunlarynyň iň gadaply söwgeçleri we asudy ilatyň iň agyr görgülerini şaýat bolan portuň Mariupolyň şäher etraplaryny arassalanlygyny aýtdy. Ukrainanyň premier ministriniň ornasary Irina Vereshchuk Ukraina bilen Russiýanyň Mariupoldaky parahat ilaty we yaralanan Ukraina eskerlerini howpsuz ýere çykarmak üçin humanitar koridorlary açmak meselesinde alalaşyp bilmänliklerini aýtdy. Evakuasiýa ýollaryny açyşyň besedilmegi barada alalaşyk gazanyp bilmedik. Şu sebäpden gynansak da bugun biz humanitar koridorlar açmaýar diýip Vereshchuk 17 aprelde öz Telegram hasabyna aýtdy. Egerde Rus güýçleriniň Mariupoly ele geçirenligi tasdik bolsa, bu Ukrainanyň 24 fevralda başlanan sebäpsiz uruşyň dowamyna synan ilkinji uly şäheri bolar. Mariupolyň synmagy Rus güýçlerini günorta bir kanun anneksiýa edilen Krim ýarymadasyna Donbass dewletiniň goşunlar bilen dol ara gatnaşyk gurmagy ýol açar.
Britaniýanyň Gorunmak ministrligi son habaryny Rus güýçleriniň günnäger Ukrainada, şol sanyny Harkow we Severdonetska ýakyn ýerlerde söwüşke gollaw enjamlaryny gaýtadan ýerleşdirmegini dowam etdirýändigini aýtdy. Rus artilleriýasy ýurdun günnäger bölegine Rus güýçleriniň öz hüjümini gaýtadan güýçlendirjek ýerlerindäki Ukrain pozisiýalaryna zarur mogny dowam etdirýär diýip ministrlik aýtdy. Harby çara merkeziniň günnäger Ukraina gönükdirilendigine garamazdan Russiýanyň esasy maksady öňküligine galýar diýip habarda Moskwanyň Ukrainany Ewroatlantik ugrundan ýüregirmäge hemde Sewitdäki Rus agalygynyň täsirine galmagy mezur etjek bolýanlygyny ýytalýar. Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitry Kuleba 17 aprelde Mariupolyň bombalanmakdan ýaňa doly ýykylyp ýumurlandygyny aýtdy. Kiýewiň hasaplamalarına görä bu şähere urulan howa darbalaryndan we köçe töweşlerinden azyndan 21 000 adam helak boldy.